Salam qadirli vatandaşlar, salam mehriban izleyiciler. Men bu gepleşigimi yankı Türkmenistan'ın içinde yaşap oturan halka degişli. Ama aytacak sözlerim var. Bular Türkmenistan'ın 3 tane milli liderlerine degişli. Birincisi milli lider, ikincisi lellim lider. Yerininden yemediğini kaçırıp oturun. Üçüncüsü Orfe'de gidip göt yalayan Reşit Miret'e degişli. Sizde insap, vicdan, utanç diyen zat var mı vapşe? İydiniz gerek hemmetinem. Nevit gaz bilen bilelikte. Nevit gazlan pulları bilen bilelikte şeyler mi? Nem için beylik ministerler 6 ay oturuyordu, türmede oturuyor sonunu. Ama Reşit Miret'e eyyem 3. prezident oturuyor. 25 yıl beri. Sebebi ne mi? Kim ayıp verecek sebebini? Ne şu halkı edip, halkı kim neçe edip bilen olsa, şol ministerim köp oturuyan ekeni. Bizim gözümüzde. Ol giden nevitleri, qadların, hani olan pulu. Nirengde sığdıryanız onca pulu. Halk sizden sorap başladı. Hani nevitin, hani qadın pulları deyip. Nem için halk böyle garip düştü. Ödüňize brekle bilen dok. Yurttaşına da bir göy beren dok. Çitenekli siýmiň daşyna siýmaýlapsyňyz, şo siýmiň içinde otur halk. Pasportdan beren dok. Pasport berin, gitsin halk öýde gazansyn. Başarmaýan bolsaňyz. Siz gidip bir orsa mutuna berip otursunuz gazyňyzy, neftiňizi. Mutuna diýen ýaly. Mutuna diýen ýaly berip otursunuz. Dine korkuncuňyza ne diýäňiz onu? Korkup edýäňiz. Borsun Putin'in sırtını yalap. O halkın bolsa aç. Onam soňky döwre göz görteli edip başladyňyz. Ay biz bir iyeli halkam planyny ýetinip. Berin ona pasport. Gitsinler da serurdu. İslan yurduna. Öz çöreklerini özleri gazanar. O pasport almak da inni 700-800 dolara varıptır diye. Bir günne edip berýärler diye pasportu. Üstüne getirip berýärler diye 800 dolar versen. Ine size korrupsiýa. Çümüpsüňiz korrupsiýanyň orta tarasyna. Dünyada birinji ýerde durýan bolmalysyz korrupsiýadan. Şeýlem milli liderler. Siz ol biriniň gidip Orsetdäki ol Putinin götün yalar ýaly siz erkek dälmi? Özüňizçe baryň ýogyň götün yalap, siz erkek dälmi? Ya sizin götürüp beren dadyňyz çakylyp iýleýän ýumurtgamy? Tonşsyzlar. Näder şol diýen adamlarym barda. Ay sen bu manysy zatlary gurulaýan, o eýle beýle diýip şo milli liderliňim sırtını yalap beren ýalakalar ba, daşdy gören bir topar itler ba. Ine olara da bir goşgum ýazdym men häzir ona mukap beren. Häzir men häzirlikçe pasportlaryň daşyryklarda näil berilýänini halkymyza görkezmekçi şo çetelek siýmiň içindäki oturan halk görsün diýen. Sebäbi öýünden öz graniçasynyň, öz welaýatynyň daşyna çykyp görmedik adamlar amma. Ine şolary da şu videonam ýaýradyň daşyrykda nädip alynýan pasportlar. Barıp ardan berýän, kwitansiýa puluny töleýän. Ne şunu alıp konvertlerim öýüňe gelýär. Ne? Men ýene bu taýda adresini ketip aýyrdym. Ne şunu alıp konvertlije gelýär öýüňe, pasport gelenine. Ne içinde başga da adam ýok. Benim pasport ne şey edip gelýär. Bilmeýän bolsalar ne görsünler. Adamı görmelem del. Oçura durmalam del. Birinin jübütine para bermelem del. Kiftança töleýän öz gelýär, öýüňe şunýaly. Ne vatandaşlar. Men şunu size aýdaýyn edim. Innem häzir ýanky ýalakalary bagyşlanyp goşgymma, şonu okap bermekçi.
Yalaqalaram görsün, bilsin kim özünün kimdigini. Näçe gün yalar kaňyz. Any göreli. Sizin her biriňizde 1 metr ýüpem garaşýandyr. Hücum edýär 40 emjeklerini titredip, agza gelen paýyrda diýär zäherini sıçradyp, it ýandakdan bökendey çyrşaýar bir anonim ýüzüň açyp gelsene, kim bolýaň sen göreliň. Her emjegini biriniň sokjak bolup agzyna, başarmasa guyrugyny dykyp gaçýar ýamdyna. Gulluk edip rejime, gazanynyň nämedi, balagama ýyrtyk heleýin ýamap ýadady. Komment baryn çyrşaýarlar, goýup halky tomaşa, komment üçin hojaýynyň han tamadyr omaça. Meninem alarsyňyz awlyja okumy, ol omaçaň deregine ýersiňiz bokumy. Adamlara garaýan köp, giýje ýatman ýazyşýar, gitjek ýeriň ýogyny 1 metr ýüp garaşýar. Bolýa sag bolun.